Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden tezi sany hoş geldiňiz. Habarymyzyň şu sanyny Dubaydan we Kazandan Türkmenistana bilet nereden almaly? Türkmenistan aviakompaniýasynyň Kazan uğurlu uçur gatnawy barada. Iki gawunyň bahasy 23,155 miň dollar. Rimlileriň 60 ýyldan soňra Kazandan ilkinji kubagy ýaly habarlar getirýär. Gelinen bolsa habarlarymyza geňişden seredip geçelim. Dubaydan we Kazandan Türkmenistana bilet nereden almaly? Ozal habar berişimizde ýaly Türkmenistan aviakompaniýasy şu ýylyň 30-njy maýyna Aşgabat, Dubay hemde 1-nji iýunyna Aşgabat Kazan uğru boýunça adaty halkara uçuw gatnawlaryny amala aşyrmak gözüňde tutýar. Bu gatnawlar üçin gidiş biletleri Türkmenistan aviakompaniýasynyň kassalaryna satylyp başlandy. Ýöne gaýdyş biletlerini nereden satyn almaly diýen sowal ýüze çykyp biler. Bu arada hem degişli bildiriş çap edilipdir. Şolu bildirişde gaýdyş avia biletiňizi öpçün etmek üçin aşağıdaky görkezelen ýurtlaryň wekilleri bilen habarlaşyp bilersiňiz. Hemde Turkmenistan Airlines.com web sahypy arkaly wekilleriň baglumaty bilen tanışyp bilersiňiz. Bu salgylar habarymyzyň aşagynda görkezilýär. Turkmenistan aviakompaniýasynyň Kazan uğurlu uçur gatnawy barada. Rusiya Federasiýasynyň Türkmenistanaky elçixanasynyň Telegram jemgyýetçilik toruny Türkmenistan aviakompaniýasynyň 2022-nji ýylyň 1-nji iýunyna ýola goýulmagy meýilleşdirýän Kazan uğurlu ýygyderli uçur gatnawlary barada beýanat ýerleşdirildi. Şolu beýanatda Rusiýanyň elçixanasynyň konsulluk bölüminiň bu gatnawlaryň guramaçylygyna gatnaşmaýanlygy ma'lum edildi. Ýolagçylar çykmak üçin Türkmenistanyň degişli edaralary bilen alalaşýarlar we aviapetekleri öz açdak satyn alýarlar. Daşary ýurt raýatlary we raýatlygy bolmadyk adamlar şol gatnawlar bilen Rusiýa gitmek isleýän bolsalar, kesgitenen tertipde Rusiýa girmek üçin hökmany suratda viza resmiýleşdirilmelidir. Bu arada has geňişleýän maglumat Rusiýanyň elçixanasynyň saýtynyň viza bölüminde ýerleşdirilendir. 1-nji, 8-nji, 15-nji we 22-nji iýun senelerine Kazana uçýan adamlar esasnamy esasyny öňünden nowata durman viza resmiýleşdirmek üçin resmiýnamalary tapşyryp bilýärler. Bu adamlara diňe çaltlandyrylan viza resmiýleşdirilýär. Zerur bolan resmiýnamalar bilen bir hatarda Türkmenistan aviakompaniýasynyň şol senelerdäki uçur gatnawy üçin satyn alynan aviapetek hökmany suratda konsulluk bölümine görkezilmelidir. Iki gawunyň bahasy 23,155 miň dollar. Bilşiňiz ýaly Ýaponiýada gök we bakçy önümleriniň täze hasylynyň ilkinjiler auksionda satylýar. Şeýle sowda satulary üzüm, gawunlar, garpyzlar we beýleki meýwe hemde bakçy önümleri üçin gurulýar. Bu gezek ýubary atly gawun sortunyň täze hasyly üçin gurulýar. Hokkaido adasynda guralan auksionda gawunyň täze hasyly 3 milyon ýene satyldy. Bu arada Kyoto habarlar gullygy habar berýär. Geçen ýyl gawunyň bu sorty 2,7 milyon ýene 2020-nji ýylda 120 miň ýene satylypdy. Bu ugurda rekord 2019-njy ýylda goýulypdy. Gawunyň iki sansy 5 milyon ýene, ýagny 39,125 miň dollara satyldy. Ýaponiýanyň ýubary gawun sorty portugal reňkde bolup, ören süýji tagamy bilen tapawutlanýar. Günüň dogýan ýurduny bu gawun ören gymmat bahaly Sowet hökümine kabul edilýär. Rimleriň 60 ýyldan soňra Kazanyň ilkinji kubagy. Italiýanyň Roma topary UEFA-nyň gurnaýan 3-nji derejeli kubagy hasaplanýan Konferensiýa ligasynyň kubagyny kazandy. Şeýlehem Rim şäheriniň topary bu kubagy ilkinji bolup kazandy. Şol bir wagtda bu kubok Rimleriň 1967-nji ýyldan soňra kazanan ilkinji Ýewropa kubogy boldy. Roma topary soňky gezek 2007-nji 2008-nji ýylyň mowsumynda Italiýanyň kubogyny kazanypdy. Toparyň halkara derejesindäki soňky gezek kazanan kubogy 1967-nji ýylda bolupdy. Şol ýyly Rimliler Yarmark kubogynyň ýeňjisi bolupdy. Roma topary Konferensiýa ligasynyň finalyny Niderlandlaryň Feyenoord toparyny 1-0 hasabyna utdy. Şol wagtda toparyň tälimçisi Jose Mourinho hem rekordlaryny täzelýär. Ol Çempionlar Ligasynyň Ýewropa Ligasynyň hemde Konferensiýa Ligasynyň kubogyny kazanan ilkinji tälimçi boldy. Portugaliýaly tälimçi karýerasyndaky 26-njy kubogyny eýledi. Roma topary
Tälimçiniň kubok gazanlaran 6-njy topary boldy. Ine mehriban müştaklar. Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidentini gynanç haty berli. Halk maslahatynyň başlygy daşary ýurtly işegileri kabul etdi. Aşgabat taryhyň bir döwri kitaby tanışdyryldy ýaly habarlary saytymyzdan okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň indiki sanyna görşençek hoş sag bolun.